İşleri barha ilerleyen Döwrabap hususy önümçülüklerin hataryna Liverpool aýetynyň köýtünäk etrawynyň Dostluk şäheriniň çäginde ýerleşýän Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmeziniň agzasy Akbulut Hojalyk Jemgyýetine degişli bolan Gowruk garyny gurulşyk serişdelerini öňürýän häzirki zaman kärhanasyny hem görkezmek bolar. Binagarlyk gurulşyk aýratynlygy bilen tapawutlanýan Döwrabap önümçülük desgasy ýylyň dowamynda 50 000 tonna gowruk garyny gurulşyk önümlerini şeýle-de 4 million iňe 4 metr gipsa karton gurulşyk materiallaryny öňürmäge niýetlenenler. Önümçülük desgasy Germaniýanyň Hytaý Halk Respublikasynyň Türkiýe Respublikasynyň kämil tehnologik enjamlary bilen üpjün edilip, sany ulgam arkaly dolandyrylýar. Zawodda kuwwatly tehnikalaryň güýjünden netijeli peýdalanmak arkaly ýokary önümçülük görkezjilerini gazanmak ugruny netijeli işler alınıp barylýar. Dünýä ülümlerine gabat gelýän häzirki zaman önümçülükde zähmet çekýän iş hünärmendiň agla basynyň ýaşlar bolmagy hassa buýsandyrýar. 5 hektar meýdana eýelegen Döwrabap kärhanada daş töwerüň ekologik sazlaşygyna aýratyn ähmiýet berilýär. Bu ýerde öňürdiýän önümleriniň hilini ýokary derejede takyk anyklamagy mümkinçilik berýän barlyk hana ýerleşdirilip, ol çiğmalyň hemde taýýar önümüň hilini anyklamagy we seljermäge niýetlenen Ýewropa döwletleriniň kämil enjamlary bilen üpjün edilenler. Hormatly prezidentimiz arkadaly gahraman serdarymyzyň milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýalaşdyrmak boýunça alyp barýan nusgalyk tagallalarynyň hemde hususiýetçiler üçin döredilýän amatly şertlerden ruhlanýan kärhananyň agdy bir işi hünärmenleri, eşretli zamanamyzyň sakasyny duran türkmen halkynyň milli lideri, gahraman arkadaly gahraman serdarymyza eýsilmez ýürek joşgunlaryny, çuňur hoşallyklaryny beýan edýärler.